Yalan gürlümün sağlığa yaramaz təsirləri ilmi aydan subut edilendir. Barlalar görkezýär. Yalan gürlemek stres hormonlarını arttırýar, immun ugamyny guşadýar ve uzak muhitde çynlaky sağlık kynçylyklaryna sebep bolup biler. Yalan gürlemüň sağlığa təsirleri. Stres hormonları kortizol artýar. Yalan gürlemek böbrek üstü bezlerini işledip kortizol hormonunyň çykmagyna sebep bolýar. Bu hormon uzak wagt ýokary galanda uklama buzulmalary, ýokary gan basyşy we ýürek damar keselleri ýüze çykyp biler. İmmun ugamy guşar. İzgiderli stres astında bolan beden kesellerine karşı has ezizleşýär. Akıl yükü artýar. Yalan gürlemek doğru gürlemekden has köp akıl güýjüni talap edýär. Yalan gürleýän adam hem hakykatdy gizlemäge hem de täze bir hekaýe uydurmaga synanýar. Bu bolsa akıl ýadalygyny döredýär. Psikologik täsirler. Yalan gürleýän adamlarda güne duýgusy, alada ve rahatsızlyk kän duşýar. Uzak muhitde bu ýagdaý depressiya ve cemgeçilik gatnaşyklarynyň buzulmagyna sebep bolup biler. Fizik alamatlar. Yalan gürlenende ýürek urgusy tizleşýär, dem alyş ritmi ütkeýär, derleme, gözleriň garalyp kiçelmegi ýaly alamatlar ýüze çykýar. Şonuň üçin yalan detektory poligraf hut şu alamatlary ölçep ýalany anyklamaga synanýar. Ilmi barlagda mysal Notre Dame Üniversiteti 2012 ýylda geçirilen barlagynda yalan gürlemekden gaça duran toporyň baş agry, boyun agrysy we dartgynlyk ýaly şikayetleriň azalandygyny gözekçilik edilipdir. Bu görkezýär dogry gürlemek diňe ahlak taýdan däl, saglyk taýdan da hem goroly hereketdir. Netije yalan gürlemek kıska wagt çykalyga ýaly görünse de uzak muhitde hem beden hem ruh sağlığına yaramaz täsir edýär. Dogruçulluk ve çyn ýürek adamyň içki rahatlygyny saklaýar, gatnaşyklaryny berkidýär ve sagdym durmuş geçirmege ýardam edýär.